Awa mana men size aýtsam, Türkiýe geleliğim 4 ýyl boldy. Awa. Aňardan gaýtdym, arsyz bolup men jaý saljak, maşyna aljak, aý plan iş gurjakdy. Awa. 4 ýylyň içinde jaýym ýarty boldy. Tek dolu bitenok. O wagtam gopolon bolup men Türkiýe gitsem bolýar diýip bir san jorama, men size $100 uratjak, men saňa diýen bolup, aý gitsem boldy zat diýen o söz berip gaýtdym $100 uratjak saňa diýen bolup. Gelenme $450 urady bilem ağa ýanka. O da maňa her gün jaňat ahyr nomrym täzeredim bugün bir ýerde nene tapmazmy meni? Sen maňa söz beripdiň $100 diýip. Käş onu gelýän nöwürlem uratsadym mara. Çağlarım maňardan gelece, men ýarty jaýa nädip baraýym? Näme bolmaly bäriniň haly? Komiňe mana. Näme toňdo? Ýetip gitdiňiz ha böt maňo. Siz yaman söýýäňiz meni. Alyňy saryňy. Sardan göberiňi barsana. Yaman gowy. Hawa man şüpille gitdim gaharym melde gitdim o sar alıp geldim o mana ayaldyna iya owa iya mana iya diyor mana ijakka diyor ijakka diýse de iya diyor mana owa näme toňdy owa han toýu deliň diýdim ha var ýolma var bolmada sizde ne meniň ular bolan Askarın oğlan men pakır. Yaman git oraya. Yaman git oraya. Bu ne oldu? Kalgotaşlar mana hemmaňyzdan, hemme jaňyzdan gatty görendiriň men. Owa, şipille şeýerde aýdyp geçeýin o unda. Gatty gördüm o baryňyzdanam hindi hemmaňyz bilen gepleşip galo. Owa, mana aýdaýyn. Owa. Yaramadymy? Bilim ağırdı kalgotaşlar. Sap sen bilim durdu. Durur da. Pas etsen egil. Tuvalet ýugsaň egil. Musur alsaň egil. Bir zat alaýyn diýsen egil. Owa, köşüňe ýeýin diýsen egil. Başga türlü egil. Owa, mana. Bir egilmeýän zat ýokmy garyp aýtsaňyz laňa inde. Bir egilmäliň laň o. Men bir egiljek gal onda. Indi boldy onda. Owa. Durdum oyunda gitmen kam, üye barman kam, indi garbat, boldu indi. Garbatı, boldu. Indi garbatı diýmeli indi, boldu indi garbatı olyp galdım o. Uwa.